Türkmenistanyň hökümetiniň koronavirus bilen baglanşykly çäklendirmeleri ýeňilleşdirmeginiň fonunda ýurdun häkimetleri ilaty COVID-19 waksinasyny etmäge we lukmançylyk maskalaryny giýmäge mejbur etmegini dowam etdirýärler. Ýurtda koronavirus vaksinasynyň 3-nji dozasynyň sanjymy edilmegi dowam etdirilýär. Marda we Liwapda sanjymyň gidişi barada habar berýän Azatlygyň habarçylary hem çeşmeleri vaksinany etmek işiniň depkininiň hem ilaty edilýän hyzmatlaryň hiliniň dürli sebetlerde tapawutlanýanlygyny belliýärler. Bu döwürde paýtagtda maska dakynmak düzgünliğin berja edilişine gözükçülük güýçlendirilýär. Azatlygyň habarçysynyň 19-njy maýda beren habaryna görä parahat üçedirapçasynda birnäçe ýagda ýüze çykyp ýaşaýyş çaýlaryň golaýynda we girilgelerinde nowatçylyk edýän polisiýa işgärleri maskalaryny aşak düşüren adamlary saklaýarlar, jerime salýarlar. Käbir halatlarda polisiýa bölümine kirip maska dakynmagyň ähmiýeti barada leksiýa berýärler. Habarçylaryň tölerine görä şoňlar Liwapda koronawirusa garşy sanjym edilmezden öň hastalar köplenç synagdan we esasy saglyk barlygyndan geçerler. Azatlygyň yerli çeşmesiniň tölerine görä yerli saglyk işgärleri bu meseleni gözükçülük astynda saklaýarlar. Adamda süýji keseli, hipertoniýa ýa-da onkologiýa bar bolsa, onu sanjym edilmeýär. Dip yerli çeşme adatlygy gurrun berdiň bu aralykda Mardak. Habarçylar bu tebit tagdalan keselleriň vaksina almazlygy üçin sebäp hökmünde kabul edilmeýänligini habar berdiler. Saglyk öýleriniň lukmanlary vaksinanyň hökmany dygnaýarlar. Gelýän sanawlarymyzdaky adamlaryň hemmesine sanjym etmeli bolýarys. Görkezmeleriň öz wagtynda ýerine ýetirilmegine biz jogapkärdiris. Barlyk wagtynda ilki bilen bizden sanjym edilenleriň sanawy soralýar diýip Marynyň saglyk öýleriniň birinde işleýän Şepagat Oýasy adyny agdamazlyk şerti bilen azatlygy gurrun berdi. COVID-19 vaksinasynyň 3-nji dozasy 60 ýaşdan uly adamlaryň arasynda ýanwar aýynyň ahirinde başlanyp desaglyk merkezleriniň köpüsi şonda vaksinanyň mart aýynyň başynda geçiriljekdigini ma'lum edipdi. Türkmenistan ýeratyna COVID-19-a garşy sanjymyny 2021-nji ýylyň ýanwar aýynyň aýagynda edip başlady we şol ýylyň iýul aýyndan başlap ony hökman etdi. Ýurtda ortatda we Hytaýda öndürilen sanjymlar resmi taýdan hasap alındy. Türkmenistanyň häkimetleri pandemiýanyň başyndan beri ýurtda koronawirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmän geldiler. Ýeratyň arasynda vaksinasiýanyň möçberini degişli resmi maglumatlary çap etmediler. Saglygy saklaýyş resmileri vaksina bilen baglanşykly meseleleri köpçülükde gozgamadylar. Töwekkülçilikleri we ziýanly täsirleri barada ilata düşündürüş bermediler. Bu mesele döwlet medeniýetinde hem gozgalmaýar. Habarçylaryň söýlerine görä şu gün ýurtda sanjymdan soň dürli kynçylyklar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Ýürek ağrylary, güýçli ysgynsyzlyk, boğun ağrylary iň köp ýaýran alamatlardyr. Köplenç koronawirusu başdan geçiren soňky ýygy wagtda vaksina alan adamlarda kynçylyklar köp dörýär diýip habarçylar lukmanlara salgylanyp habar berýär. Habarçylar köpleriň zerur bejerigini almakda henidem kynçylyk çekýändiklerini, lukmançylyk hyzmatlarynyň köpüsiniň elýeterli däldigini belliýärler. Mundan başga da Türkmenistan öz çäginde COVID-19-yň bardygyny ikrar etmän, şeýlelik bilen keseliň özüni hem onuň netijelerini anyklamak üçin we olary kadaly bejermek üçin şertleri kynlaşdyrýar. Habarçylar adamlaryň koronavirusdan ýok bolmagy şol sanda saglyk saklaýyş işgärleriniň helak bolmagy bilen bagly takyk ýagdaýlaryň dörýänligini aýdýarlar. Azatlyk radiosyna saglyk saklaýyş ulgamynyň resmiýetlerinden ma'lum bolan wakalar barada resmi taýdan maglumat almak başartmady. COVID-19-yň ýekeje hadisasynyň da hasap alınmanlygyny öňe sürýän Türkmenistan 2020-nji ýylyň tomsunyň başynda koronavirusy meňzeş keseliň hem ölümüň görülip eşidilmedik ýaýramagynyň arasynda koronawirusa garşy ilkinji çäreleri görüp başlapdy. Häkimetler şonda keseliň ýaýramagyny boyun almadylar, emma karantin zowlaklaryny döretdiler. Ilaty öýlerinde galmagy ündüdiler we ölüm derejesini gizlemek üçin gadagan ediji çäreleri girizmäge çalışdylar. Hususan da ölüm öňgörülip eşidilmedik derejede ýaýran wagtynda jaýlanan adamlaryň mazarlaryny görünmez ýaly tekis bolmagy talap edildi. 2021-nji ýylyň oktýabr aýynda Türkmenistanda koronawirusyň ýaýramagynyň derejesini görkezýän käbir takyk sanlary belli boldy. Saglyk saklaýyş ministrliginiň çeşmesiniň 14-nji oktýabrda Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä Türkmenistanda pandemiýa başlanaly bäri 25 000-den gowrak adam koronawirusdan ölüpdir. Ýa-ni ýakynda bütün dünýä saglyk guramasy koronawirusa garşy görüşenlik üçin Türkmenistana minnetdarlyk bildirdi. Mundan ozal bu gurama Türkmen hökümetiniň koronawirusyň ýokdugyny aýdýan sözlerini ençemegede şüphe bildiripdi. Türkmenistanyň halkary guramalary hususan da bütün dünýä saglyk guramasy bilen häzirki gatnaşygynyň möçberi barada jikmejik maglumat
ýok. Geçmişde bütün Dünya Saglyk Guramasy Türkmenistany birnäçe garaşsız synaw üçin nuskalary iýermäge çagyrypdy. Bütün Dünya Saglyk Guramasynyň Ýewropa idarasynyň başlygy Hans Kluge geçmişde Türkmenistanyň hyzmatdaşlyk borçnamalaryny ýerine ýetirmeýänligini aýdypdy. Koronavirus pandemiýasynyň 2 ýylynda Türkmenistan koronavirusa garşy görüşmek üçin birnäçe ýurtdan insanperwer we mali kömegini aldy. Tatanam Türkiýe, Orta Gün Orta Koreýa we Birleşen Arap Emirlikleri ýaly ýurtlardan kömege eý boldy. Türkmenistan bütün Dünya Saglyk Guramasy we Ýewropa Birleşigi tarapyndan hem gumanitar kömege eý boldy. Şol wagtyň özünde 2 ýyl bäri Türkmenistandaky medisina idaralarynyň işgärleri koronavirus hastalary bilen işleşmek üçin dermanlary we gowrak enjamlaryny öz hasabyna satyn almagy ýygdyrly mezbur edilipdi. Ýurdun öňkü prezidenti Kärwünçew diş Lokmany Gurbanguly Berdimuhammedow koronavirusyň dünýäde çalt ýaýrap başlan wagtynda üzerlik sadak burçly unaş we soňa baka buýan kökýäli zatlar bilen koronavirusa garşy durmagy öňe süripdi. Bu terişdeler Türkmenistanda koronavirusa garşy görüşmek üçin henidem ulanylýar. Türkmenistanda pandemiýa çäklendirmeler ýaňy bir gowşadylyp sowda nokatlarynyň ýaňy ýakyna açylyp başlananyna garamazdan salgyt gullukları, döwlet arastaçylyk we keserleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugy, häkimleriň sowda bölümleriniň işgärleri we polisiýanyň sowda ulgamyna gözegçilik edýän bölümleri türlü bahanalar bilen telekeçileri we dukan ýerlerine basyş edip başlady. Basyşlar köplenç telekeçilerden we dukançylardan pul toplanmagyna getirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20-nji maýda Paýtagat Aşgabatdan habar berdi. Emeldarlar pul talap etmek üçin türlü bahanalardan hyýanatçylykly peýdalanýarlar diýip Azatlygyň çeşmesi aýdýar. Galyp berse dukan eýleri we telekeçiler häkimetleriň dukanlaryň daş ýüzüne haritlaryň mahabatlandyrylmagyny gadagyn edýänliklerini aýdýarlar. Mahabat üçin ýa-da müşteri çekmek üçin önümleriň dukanlaryň daşyna goýulmagyny gadagyn edip başladylar diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi gurrun berýär. Telekeçiler we dukan eýleri çeşmemiziň maglumatlaryna görä sowda nokatlary üçin 10 aýda azyndan 6000 manat kredit tölegini töleýärler. Üstesine olardan pul talap edýärler diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirýär. Ýöne onuň maglumatlaryna görä dukan eýleriniň we telekeçileriň geçirýän tölegleri diňe bir kredit pulu bilen çäklenmeýär. Olar gödäwçilik edaralarynaky emeldarlara hem para bermäge mezbur bolýarlar diýip çeşme aýdýar. Häkimetler tarapyndan görkezilýän basyşlar kiçi telekeçilere oňyň täsir etmeýär. Dukan eýleri we sowdagarlar görkezilýän basyşlar derarly kiçi telekeçilik bilen meşgullanýan käbir iş ýerleriniň basyşlary çydap bilmän öz-özünden ýapylýanyny aýdýarlar. Şol sebäpden we korrupsiýa derarly sowda bilen meşgullanýan köp sanly telekeçiler kiçi bizneslaryny ýapmaga mezbur bolýarlar. Bu kiçi telekeçiligiň ösüşini pese gaçyrýar diýip çeşme aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary pandemiýa çäklendirmeleriniň gowşadylýanyna garamazdan altyn asyr sowda bazaryna köp sanly sowda nokatlarynyň ýapylýanyny habar berýärler. Çäklendirmeler bilen bir hatarda ilatyň satyn alyjylyk ukybynyň pese gaçmagy hem telekeçileriň dukan eýleriniň sowdasyna yaramaz täsir ýetirýär. Ýagdaýlar döwlet dukanlaryna bolsa günü-günden gowlaşmaýar, yaramazlaşýar diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi maglumat berdi. Öz çäwrine koronavirus hadisalaryny ikrar etmedik Türkmenistanyň hökümeti dünýäde pandemiýa elan edilmeginden soňra berk çäklendirmeler durmuşa geçirdi. Günnelik zerur haritler satylýan dukanlardan daşary ähli sowda dukanlary, bazarlar we sowda dinç alyş merkezleri ýyldyna ýapyldy. Karantin döwründe telekeçileriň çeken ýetkileri bilen baglykda ilat hödürlenen ýeňillikler barada maglumat ýok. Ýöne Türkmenistanyň pandemiýadan ozalam ilatyň ykdysady we durmuş şertleri yaramazlaşyp başlapdy. Köpleri görä pandemiýa çäklendirmeleri köp sanly telekeçi üçin goşmaçy urgy boldy. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri telekeçileriň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary, galyp berse-de olaryň duçar bolýan basyşlary barada kelam agyz gurrun gozgamaýarlar. Türkmenistanda ähli umumy türkmenleşdirmäniň netijesinde bir giden Kazak, Özbek owalar, rus dilli işçi pasiologlary we raziyestlary boşap galdy. Bu yerli tinçilerin birinin Azatlyň web saytynda ýüzlerçe etniki Kazagyň Türkmenistany hemisilik terk edýändigi barada çykan makala galdyran garysy boldy. Azatlyň suhepdäniň başynda çap eden maglumatynda 490 Türkmenistany etniki Kazagyň iýunyň başynda Kazakstany hemisilik göçýändigi bellenipdi. Sonda bu çäranyň Kazakstanyň Türkmenistandaky elçihanasynyň haýsýetinde Türkmenistanyň keselleriň aýramagyna garşy görüşýän adatyn daşary toparynyň 11-nji maýda kabul eden kararyna laýyklykda ýerine ýetirilýändigi aýdylypdy.
hopsuzlyk aladalar sebäpli şahsiýetini aýan etmezligi soran Türkmenistanyň synçy etnik gazaklaryň dünýäniň iň bir repressiw we ýapyk ýurtlarynyň birinden çykyp gitmäge mümkinçiliginiň dürendigi begendirýändigini, sol bir wagtda da bu ýagdaýlaryň Türkmenistanda näme derejede milli azlyklaryň ýaşamak we zähmet çekmek mümkinçilikleriniň çäklidigini görkezýändigini belledi. Synçynyň sözlerine görä, Türkmenistanyň rejiminiň 30 ýyldan bäri alyp barýan siýasatynyň netijesinde ýurtdaky diasporalary diňe bir medeni gurama hükmünde hasaba almazlyk bilen birlikde bugün olary türkmen milli egin esigini geymekligi we dokumentlerinde milletini türkmen ýazdyrmagy mejbur etmeklige getirdi. Gepin gerdisine belletek azatlyň habarçylary Türkmenistanda ýaşaýan milli azlyklaryň wekilleriniň %100 bolan kynçylyklary, sol sanda pasport almakdaky bökdönçlikleri, ýyşy we okuwa girmekdäki meseleleri barada dowamly habar berip gelýärler. 2018-nji ýylda azatlyk ilkinji gezek ýurdun kanun goruji darlarynda badalga berilen türkmenleşdirme prosesi barada hem maglumat beripdi. Sonda habarçymyzda Soğuz vilayatynyň kanun goruji düzümlerinde zähmet çekýän we etnik taýdan gelip çykysy türkmen bolmadyk hopsuzlyk işgärleriniň pasport maglumatlarynyň mejburi ütgetirilýändigini we olaryň milletiniň türkmen diýilip ýazdyrylmagynyň talap edilýändigini habar beripdi. Galy berse-de synçylar Türkmenistanyň döwlet tejribesinde raýatlaryň şahsiýetini görkezýän resmi namalarda pasportyň eýesiniň milletini görkezmek bilen olaryň degisli bolan milli etnik toparynyň gözüňünde tutulýandygy ösen döwletleriň tejribelerinde bolsa, pasportyň eýesiniň milleti diýmek bilen olaryň raýatlygynyň gözüňünde tutulýandygyny nyktaýarlar. Türkmenistanyň bilim pudugynda isleýän söhbetdeşimiz ýurtdaky milli azlyklaryň hatda aglaby bolup ýaşaýan sebitlerinde de öz eni dillerinde ne bilim berilýändigini, ne de gazetler jurnallaryň çap edilýändigini üns çekdi. Ol ýurt garaşsyzlygynyň başga ýyllarynda, ýagny 1990-njy ýyllarda Ermeni, Kazak, Özbek, Polyak, Korey we beýleki diasporalaryň milli medeni guramalyny resmi hasaba aldyrmak ugrunda finansyklaryň bolandygyny, emma ýurdun sol wagtky awtoritar prezidenti Saparmurat Niýazowyň bu tagallalaryň öňüne alandygyny aýtdy. Netijede bugün ilatynyň 20-den 99-a çelini göterümini Özbek, Kazak, Buluç, Pars ya Kürt milletini tutýan ilaty ýerlerde hiç ýyl olaryň eni dilinde okudylýan mektepler ya medeni merkezler, hatda eni dili we edebiýaty dersleri de galmady diýip ýagdaýlardan habarly synçy aýtdy we bu ugrda häzirki gün hem göze ilerlik oňoýly işleriň alınıp barylmaýandygyny sözüne goşdy. Türkmenistanyň ilatynyň sany barada ygtybarly maglumatlary hüdürlemeýändigi sebäpli ýurtda ýaşaýan milli azlyklar olaryň sany barada hem anak hiç zat aýdyp bolmaýar. Emma soňky ýyllar ýurtdaky agyr ykdysady krizisiň arasynda barha köp adamyň sol sanda milli azlyklaryň wekilleriniň hem ýurtdan çykyp gitmek isleýändigi barada maglumatlar gowuşupdy. Mundan öň azatlygyň yktybarly çeşmeleri Türkmenistanda daşary ýurtlara göçü göçlüğüň şeýle-de ýokary ölüm derejesiniň netijesinde 3 million çemeti adamyň galandygyny we ýurdun demografik krizisiň bosagysynda durandygyny duýdurypdylar. Türkmenistanyň hökümeti sol sanda Ýewropada hopsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň milli azlyklaryň işleri boýunça ýokary komissary bilen geçirýän duşuklarynda hem jemgyýetiň ähli agdalarynyň hukuklarynyň goraglylygynyň we durmuşy hemme taraplaryň ornaşdyrylmagynyň meselelerine aýratyn üns berilýändigini öňe sürýär. Ýöne milli azlyklaryň %100 bolan kynçylyklary, olary köpçülikli ýagdaýda ýaşap oturan ýurduny hemislik terk etmäge itekleýän sebäpleri barada açyk gurrun edilmeýär. Türkmen häkimetleri azatlygyň bu ugurdaky sowallaryna hem jogap bermekden ýüzürýärler. Mundan başga-da Türkmenistanda milli azlyklaryň hak hukuklaryny gorap çykys edýänler hem basışlara sezewar edilýär. Türkmenistandaky buluç azlygynyň hukuklaryny goramakda tanalýan Mansur Mingelow hukuk toparlarynyň aýtmagyna görä, öz alyp baran jemgyýetçilik işi üçin ara almak maksady bilen toplanan aýplamalar esasynda 2012-nji ýylda 22 ýyl türme möhletine hükm edilipdi.